Aşgabatyň halkara aeroportunda harby gullugyny ýakynda tamamlanan ýaşlaryň daşary ýurtlara uçýan uçurlara goý berilmediligi bilen bagly wakalaryň bir näçesi boldy. Uçura goý berilmedik ýaşlaryň we ýagdaýlardan habarly çeşmelerimiziň ençemesi özlerine mälim bolan wakalarda 20 goloý raýatyň ýurtdan çykarylmandygyny aýtdy. Bu aralykda migrasiýa edaralarynda ýaşlaryň onlarçasyna wagtlaýyn gadaganlyk hatlary gowşurulýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 16 ýanwarda maglumat berdi. 6 ýanwarda Türkmenistan Howa ýollar kärhanasynyň uçuryny İstanbula we 9 ýanwarda S7 aviakompaniýasynyň uçuryny Moskwa uçmak üçin bilet satyn alan ähli resminamalary düzü bolan raýatlaryň 20 goloý uçury goý berilmedi. Diýip ýagdaýlardan habarly ygtybarly çeşmämiz anonimlik şertinde aýtdy. Onuň sözlerine görä olaryň ählisi geçen ýylyň oktyabr-noýabr aýlarynda harby gullugy tamamlanan ýaşlar bolup, olaryň aglawasy okumak ýa-da işlemek üçin daşary ýurtlara gitmek isleýän Lewap, Daşow we Mary welaýatlarynyň ýaşaýjylaryndan ibaretdi. Uçara goý berilmedik ýaşlaryň bir näçesiniň aýtmagyna görä, Aşgabatyň aeroportundaky migrasiýa resmileri olara munyň sebäbi barada resmi düşündürüş bermediler. Migrasiýa işgärleri diňe daşary ýurda gitmegiň wagtlaýyn gadagan edilýär. Öz welaýatyndaky migrasiýa gullugyna ýüz tutup, olaryň berýän ruhsat beriji kagyzy bilen geliň diýdiler. Şondan soň öz welaýatymdaky migrasiýa edarasyna ýüz tutanymda meniň elime daşary ýurda çykmagyma wagtlaýyn gadagançylyk girdilenligi barada resmi hat gowşurdylar. Diýip uçara goý berilmedik lewaply ýaşlaryň biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Ýöne ol hatda gadagançylygyň sebäpleriniň görkezilmeýändigini, bu barada migrasiýa edarasynyň resmiýetinden düşündürüş almak boýunça eden synanyşyklarynyň hem oňy netije bermändigini aýdýar. Resmi hatda ýörite QR kod hem bar. Ol ýerde diňe Türkmenistanyň kanunçylygynyň çäginde size daşary ýurda gitmeklik wagtlaýynça çäklendirildi diýilip ýazylýar. Başga hiç ýyly düşündürüş ýok. Hatda wagtlaýyn gadagançylygyň haçan tamamlanýandygy barada hem hiç zat aýdylmaýar diýip söhbetdeşimiz bellidi. Şoňa meňdeş ýagdaýlar bilen ýüzbeýiz bolan marly ýaşlaryň biri hem öz sebitindäki migrasiýa gullugyndan gadagançylygyň sebäpleri barada düşündürüş almagy synanşandygyny aýdyp şeýle diýdi. Saňa wagtlaýynça çäklendirme girdilen diýip aýtdylar. Migrasiýa işgärleri her 3 aýdan gelip ýagdaýy sorap durmaly. Gadagançylyk merkezden gizlin ýagdaýda girdilýär. Resmi düşündürüşi alyp bilmersiň hem diýdiler. Diýip marly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanyň migrasiýa hakyndaky kanunynyň 30-njy maddasynyň 1-nji bölüminiň 10 bendinde raýatlara haýsy ýagdaýlarda ýurtdan çykmagyň gadagan edilip bilinýändigi kesitlenilýär. Şol kanunyň 31-nji maddasyna laýyklykda bolsa, bu bentler boýunça girdilen gadagançylyk kaziýete şikayet edilip bilinýär. Emma uçara goý berilmedik ýaşlar migrasiýa gullugynyň gadagançylygyň haýsy bent boýunça girdilendigini görkezmeýändigine ünsü çekip, munyň kaziýete ýüz tutmagy kynlaşdyrýandygyny belleýärler. Bu ýagdaýy lewaply ýurist hem tasdiklap, ol anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda resmi düşündürüş almak üçin ilki migrasiýa gullugyna hat ýazmalydygyny, onuň jogabyna garaşmalydygyny we soňra kaziýete ýüz tutmalydygyny aýdýar. Türkmenistanyň şertlerinde bu örän köp wagt alýar. Köplenç hatlara jogap berilmeýär. Hatda jogap gelen ýagdaýynda da kaziýetde şeýle jedellerin raýatyň peýdasyna çözülmeýändigi hemmelere mälim diýip lewaply ýurist bellidi. Şol bir wagtda ol geçen ýyllardan tapawutlykda häzirki wagtda raýatlaryň eline gadagançylyk barada resmi kagyz gowşurulýandygyny aýdyp, mundan ozalky ýyllarda türkmen häkimetleriniň ähli zady gizlin saklandyklaryna we ilata diňe bolanok diýmek bilen çäklenendiklerine hem ünsü çekdi. Bu aralykda lewaply, marly we daşowly ýaşlar bu gadagançylyk hatyny alan ýaşlaryň sanynyň ýüzlerçediğini çaklaýarlar. Men öz ýaşaýan sewitimdäki migrasiýa edarasyna baranymda diňe bir günüň hatda bir näçe sagatyň dowamyny 30-dan gowrak oglana gadagançylyk haty gowşuruldy. Olaryň arasynda gaharlanyp paýy sözleri aýdanlar hem bardy. Eşitişimize görä biziň ýaly ýüzlerçe adam bar.
diýip lewaply ýaşlaryň biri özleriniň viza hemde avia bilet üçin harçlan azyndan $1200 köýendigini hem aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada ýurdun migrasiýa gullugynyň agzalan vilayetlerdaky edaralaryndan we Aşgabatyň aeroportundan resmi tesbir almagy synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 16 ýanwarda bu edaralara eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Bu barada agzalan howa ýollary kärhanalaryndan hem tesbir alyp bolmady. Adatça bolşýaly bu ýagdaýlar barada ýurdun metbuat serişdelerinde hem açaçan gurrun gozgalyp ilat köpçüligine maglumat berilmeýär. Türkmenistanyň Iran bilen serhedine golay ilatly nokatlarda ýaşaýjylardan Starlink aragatnaşyk ulgamyny ulanmazlyk talap edilýär. Howpsuzlyk güýçleri muňa gözegçilik edýär. Azatlyk radiosynyň Balkan vilayatyndäki habarçylary Günbatar sebitdäki ýagdaý barada 16 ýanwarda habar berdiler. Iran bilen serhetleşýän Balkanyň etrap owalarynda şu günler güýç edaralary barlyk işlerini alyp barýarlar. Garrygaladan Hazar şäherçesine çenli aragatnaşyk hünärmenleri polisiýanyň we MHM-nyň işgärleri bilen bilelikde Starlink Sputnik internetiniň enjamlaryny gözleýärler. Serhet ýaka ilatdan Starlink'i ulanmazlyk barada dil hatlary alınýar. Diýip bu ýagdaýdan gönüden habarly çeşme gurrun berdi. Howpsuzlyk aladalary sebäpli anonimlik şertinde gürleşen Türkmenistanly çeşmeleriň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä soňky günlerde Balkanda güýç edaralarynyň reýtleri hususan da Mahtum etrawynyň Hojagala, Çukuryurt, Köne Keser, Gargaly, Gyzyl Iman owalarynda şeýlede etregiň çetli, Ak Ýaýla, Garadegiş we Esenguly çekişler bazarly ýaly ilatly nokatlarda geçirilipdir. Öň görülmedik reýtler bolup, onlarça Starlink, Sputnik internet enzamlary husus taraplaryň ellerinden alınıp, olar bilen düşünürş işleri geçirilýär. Şeýle-de owaýlaryndaky Sputnik tewesi üçin niýetlenen adaty çanak antennalar hem söktürilip aýrdylýar. Diýip Balkanly çeşmeleriň ýene biri gurrun berdi we owalarda Sputnik telewizionýasy üçin antennalara garşy gadaganlygyň öň bolmanlygyny bellädi. Bu ýagdaý Iranda dowam edýän hökümete garşy protestleriň arasynda Tehranyň ýurtda interneti petikleýän wagtyna gabat geldi. Starlink dünýäde ygtybarly ara baglanşykly ýokary tezlikli interneti öpçün edýär. Iran hökümetiniň interneti petiklemegini ýazgaran Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump 11 ýanwarda eden çykyşynda Iranda interneti dikeltmek barada milliarder Elon Musk bilen gepleşmegi planlaşdyrýanlygyny aýdypdy. Musk'ın SpaceX kompaniýasy Starlink Sputnik internet hyzmatyny hödürleýär. Balkanly etrap arçynlygynyň işgäri goňşy Irandaky protestler başlanaly bäri Türkmenistanyň serhede golay sebitlerinde internetiň tas dolu kesilenligini gurrun berdi. Irandaky soňky ýagdaýlaryň arasynda ilatly ýerlerde 2 hepde golay wagt bäri temesel interneti petikli bolmagyny galýar. Diýip çeşme aýtdy. Balkanly çeşmeler Günbatar sebitde Starlink ulanýan serhet ýaka ýaşaýjylaryň köpelýänligini bellep internet aragatnaşygynyň gowşamagynyň muňa sebäp bolandygyny aýtdylar. Soňky bir ýyl bäri türkmen interneti aşa petelli. Irana gatnaýan söwdegärler üçin internet zerurlugy bolan soň ulanjylaryň sany köpelli. Diýip çeşme aýdýar. Onuň sözlerine görä telekeçiler Starlink enjamlaryny daşary ýurtlardan şol sanda Dubaýdan, Gazagstandan we Irandan getirýärler. Bu bahasy 400 Amerikan dollaryna durýan enjam. Onuň bir aýlyk tölegi $40. Ol sekundda 200 megabit tezlikdäki internet. Ýöne onuň aýlyk tölegini 3-5 adam bolup paýlaşyp ulanýarlar. Onuň tölegini hem daşary ýurtlara söwda üçin gatnaýan adamlaryň üstü bilen geçirýärler. Diýip Balkanly çeşme aýtdy. İnternet öpçünçüligi gowşak bolan Türkmenistanda Starlink ulanýanlaryň peýda bolandygyny habarçylar geçen güz aýlarynda habar berdi. Hususan da Lewapda we Daşoguzda Irada arasynda Starlink enjamyny ulanyp internetden böktönçsiz peýdalanýanlaryň bardygyny, emma sany az bolan soň resmiýetiň olara häzirlikçe üns bermeýänligini habarçylar belläpdi. Dünýäde iň haýal we gymmat internetli ýurtda ilat aragatnaşy üçin dürli ýollary gözleýär. Şol sanda petiklenýän sosial media ulgamlaryna girmek üçin VPN ulanýar. Häkimetler ilatyň garaşsyz maglumat almak boýunça synançyklaryna ýyllar boýy gadagançylyk we güýç arkaly çemeleşýärler.
İran'ın şäherlerinde we owalarynda protestçilere garşy görkezýän rehimsiz repressiýalarynyň arasynda Washingtonyň ABŞ-nyň Irana garşy harby hereketleri meselesini ýene-de syýasy gün tertibine girden ýaly. Inflasiýa we valutaның pese gaçmagy bilen başlanan we şondan bäri ýurdun häkimetlerine garşy giň gerimli proteste öwrülen demonstrasiýalaryň dowamında Iranyň hökümetiniň berk basyşlarynyň netijesinde 2400-den gowrak protestçiniň öldürilendigini we 18.000 adamyň tutsak edilendigini adam hukuklaryny goraýjy toporlar habar berýärler. Washington we Tehran gepleşikleri açykdyklaryny görkezdiler. Emma ABŞ-nyň prezidenti Donald Trump protestçilere garşy rehimsiz hereketler baradaky habarlar göz öňünde tutulanda her neçe bolsa çäre görülüp bilinjekdigini aýtdy. Biz olar bilen duşuşup bileriz. Duşuşuk geçirilýär. Ýöne duşuşukdan öň bolup geçýän wakalar sebäpli hereket etmeli bolmagymyz mümkin diýip Trump 11-nji ýanwarda Air Force One teleýaýlymynda jurnalistlere aýtdy. Iranyň daşary işler ministri Abbas Arakçy 12-nji ýanwarda şeýle diýdi. İran Islam Respublikasy uruş gözlemeýär. Ýöne uruşa dolu taýýar. Diplomatiya başa barmasa Washingtonyň nähili mümkinçilikleri bar. Gowy tarapy simwolik nişanlary çäkli hüjümler ABŞ-nyň ýaragly güýçleri we asuda ilat üçin az hop döreder. Şeýle hem olar ABŞ-nyň sebitdäki we ondan daşardaky harby mümkinçiliklerine gabat gelýär we ABŞ-nyň Pars aýlygyndaky ýaranlary gatnaşmazdan amala aşyrylyp bilinirdi. Bu iň hopsuz variant. Esasy harby infrastrukturany ýok etmäge synanşyklardan tapawutlykda onuň negativ netijeleri has az bolup biler diýip Londonyň King's College'nyň goranmak boýunça ilmi işgäri Marina Miron 12-nji ýanwarda Azatlyk radiosuna aýtdy. Bir analitikler bu variantyň köp sanly kemçilikleriniň bardygyny, esasan hem rejimi watançylyk goldawyny toplamagy we ýurt boýunça demonstrasiýalary güýçlendirýän şikaýetlerden ünsiz sowmagy mümkinçilik berýändigini, şol bir wagtyň özünde uly ziýan ýetirmeýändigini aýtdylar. Şeýle hem bu protestçiler üçin Iranyň howpsuzlyk güýçleri olary öldürüp tutsak edýärkä Washingtonyň olary halas etmäge howlukmaýandygy barada alamat bolup biler. Şeýle nişanlara mysal hökmünde polisiýa basyjy harby güýçleri ýa-da Islam rewolýusiýasynyň sakçylary korpusuna degişli binalar ýaly deshalary görkezmek bolar. Islam rewolýusiýasynyň sakçylary korpusuna garşy has sazlaşykly hüjüm kampaniýasy has köp täsir edip biler. Esasanam ol has öňe gidip Iranyň raketa deshalaryna, dolandyryş we gödäwçilik edaralaryna we beýleki howpsuzlyk güýçlerine hüjümleri öz içine alan ýagdaýynda ABŞ-nyň deňiz güýçleriniň häzirki wagtda sebitde ýeterlik sanda we kuwatynda bolmazlygy meseledir. Iň goloýdaky uçar gemisi USS Abraham Lincoln häzirki wagtda Günorta Hytaý deňizinde ýerleşýär we ol ýerde canly ok atyşyk türgenleşiklerini geçirýär. Bu Pars aýlygyndan bir näçe günlük ýol. ABŞ güýçleriniň sebitde Kuwait, Birleşen Arap Emirlikleri we Katar ýaly ýurtlarda harby bazalary bar. Emma bu ýurtlaryň Washingtondan harby hereket etmezligini haýyş edendigi habar berilýär. Bu ýurtlar Iranyň jogap berip biljek hüjümünden seresap bolýarlar. Başga bir senari öldürmek, rejimiň başyny kesmek we Iranyň içinde häkimiýet ugrundaky görüşi başlatmak bolup biler. Bu hem düýple aňtaw maglumatlaryna bagly bolar. Analitik Miron iň logiki variantyň ýerdäki aňtaw maglumatlaryny birleşdirmek, opozisiýany yaraglandyrmak, iň bolmanda islendik uly şäheri öz gödäwçiligini almaga synanşmak we soňra ol ýerden ýaýwanlanmak bolup biljekdigini aýtdy. Trumpyň mümkinçilikleriniň arasynda başga da çäreler bar. Harby däl mümkinçilikleriň hem göz öňünde tutulmagy mümkin. Bularyň arasynda Iranyň Hytaýa nebit eksportynyň öňüni almak üçin doly ykdysady blokada ýa-da Iranyň howpsuzlyk edaralarynyň aragatnaşyk we karar kabul ediş ulgamlaryna päsgel berýän kiber hüjümler bolup biler diýip Halkara Krizis toporunyň Iran taslamasynyň direktori Ali Vaez Farda radiosuna aýtdy.